Esselam. Kalkcan gomy. Aleykümselam. Ama tudaş Ses kuralım. hoýlaýarmy da gomay? Gireňde bizde gireňde. Ses şu ad okey var. Sesle problem Normal. yok. Men kinaylık görüntü ses. Hemme da goşwada. Näsadan bolak. Gelişýärler. Ama biraz gelsinler hani. Birinkilerden gelmene. Şimdi bunun teması birinçiden o oku üniversitet saylamak, ondan hemmekşin üniversitet saylayan wagty oku oturýandan. Eger oku bakalavra oturýan bolsaňyz master'a yok master'a okuýansyz bakalavra oturup göni işe başlamak bolsaňyz onda o işe değişli temalara da biraz değinmekçi. Ballak geçmekçi. Esasen hem Avrupa temasyndan şeylem. Awa. Okullara mesafen şol Avrupa'daki okullar, hünerler şu hakkında olacak. Gelişverdiler yoşluk bilen startlar verilme. Yine men kimse bir kimlik garaşaran açende men bu güýmer ya başga da aýdyp berýärmi. Bağlar. Ben yani adamlar kılıktan yani. Yine bir kimliklerle durarlar. Bunlar demek için AI temasını guruluşmayan adam ha yokturlar torunda men ýöne Türkmensana baranda arada ünsörün zadım. Adamlar AI temasını guruluşýanlar ba ýöne köp kişi gat arkaýyn. Nähil arkaýyn. Ay berdilen polano diýerler bilen. Berdilen polano berdi. Türkmen dilini bilen ok zaten men arada ChatGPT Türkmençe jigim üçin hekayat ertek ýazyp berdiňmi? Türkmençe. Beti ýazdy. Geçen ýylky Thomas Saat bilen şu ýylky 6-9 aýyň içindäki durun ta häzir kemik kakýan Gülzar we Pişik hekayat diýer ýazyp berdi. Ýa-da wagtyňyz bolsa barlak görňän men GPT-4 bilen barlak gördüm. Bir wagtlar zadylyp. Doğru. Berdi ulan stadiona kan nemeden okur. Esas şol biraz kıtkanyanlar gata alaraktar bir işledi bilenler Google Bard işleýär, yani Google Bard. Ay bilemem näder okum men bilemem. Ay bolýan, başlarym onda. Hawa kalanam yoşukla gelýär da soň tonu jany nemenem prema efirem sevede ýapsa. Hawa. Şonu nädip save edilmeli? Save etmek men birinçi personyny save etýäsem, şu bu torandan soň nemedin diýen aýlak şo saklak kalyň diýär da şonda sağlar. Düşünükli boldum. Senin alplar veren başlar öyle. Gawa gysgaçaşym ýaly däl ki özümiz bilen tanıştyral birazjyk nämeler edýär, häzirki ýagdaý nizde nämeler edip ber, şondan başlasak, soňundan tema geçer goşmaça. Onda başlaly. Men Guwunç salam hemmäge hoş geldiňiz. Tanaýanam, amma tanamaýanam bilenem tanışyrs. Özüm injener, 5 ýyl bäri startuplarda Ýewropaň İstanbul'da başladım. Ondan sonra beýleki Ýewropaň beýleki şäherlerinde işläp software injenerlik programist. Ondan soň özüm matematik olimpist komandadan gelýän üçin programistliğe geçdim. Ondan soň näderem öz Huan arasılığı temasyny öz kampaniýamy gurýan. Belgiýede häzir Tbilisden goşulýan. Oňdaşyndan penjire.com şu taýda ýaşlara kariyera temasyny coaching edýän. Kariyera temasyny näme diýilýär? Türkmençesini bilemem. Coaching, tälimçilik edýän. Evet, şolara iş temasyny. Doğru. Tälimine. Benim sen aýdy berenmi? Ara çalçartdan. Menem adym Kakajan. Ondan soň häzirki ýagdaýda Türkmenistandan hoşulýan, görüşmek ýalyk. Ondan soň Belet Consulting esaslandyrysy we Belet Consulting şu ýerde oturna aktiv nemedip. Ýaşlara oku we daşary ýurt oku dünýäniň 6-7 ýurduny häzirki ýagdaýda we iş maksatnamasy bilen esaslandyryp dowam edýär. Şimdi bugünkü tema, bu tema nasıl biz guruluşymyzy
hemek ok üniversitede tarşarşlık doğru gidip doğru okugu torayanlar ve okugu torandan sonra iş sayılmalı, işe girmeli. Şu temada men öz Türkmenistan'a 3 ay Türkmenistan'dadım. Şu aydan edinen tecrübelerim yaşlar bilen köp vaat geçirdim. Çärelerle gatnaşdym ondan sonra. Şahsi tanışlıklarımın üstü bilen. Şoňa şu birnäme etmek peýdaly bolar diýip pikir etdik de. Ýani üniversitet saýlamakda da, kär saýlamakda da sebäbi köp mümkin söyleýän zadym. Ýani AI-yň temasy AI ulanmak, AI ulanyp öz işinde ulanmak, işini aldyrmazlyk da AI-ya ulanýanlar tarapyndan. Şoňa ilki okuwdan başlalym, ilki üniversitet, soň bölüm, sonra işe geçäýelmi? Okuwdan başlasak bolar. Okuw temasynda da men kakajan bilen bile biz bir mektepde okudum men asıl. Klassdaşym men kakajan. Hem dostum klassdaşym ona menen beri informasiýany dönje aýdamyzda nirden çykdy kiňe nirden böyle tanışýan zat tema bolanda şoşa temada jogap berer. Onda men kakajan bilýän üçin edýän zatlarynam ondan biri okuw temasynda Ruminiýa bolsun, Wengriýa bolsun okuw taşyrjak bolan ödjiglem datlam garnaşlam soraýa da näde Ýewropa men Ýewropada bolamsaň jigim Italiýada okuýa soraýalar. Indi üniversitet saýlamak temasynda dogry üniversitetden öňürtü men pikirimçe dogry ýurdu saýlamaly, dogry şäher saýlamaly. Mundan näme üçin diýen ilki bilen sizin ýaşajak ýeriňiz, şo taýynyň kulturasy, şo taýynyň ekonomik mümkinçilikleri sizin üçin öwrenmek temasynda da mümkinçilikler keskitleýär. Ondan adamdan kaçystywaty hili, akylly adamlar köpmi? Ondan soň işe başlajaklygynda iş mümkinçilikleri berýär, iş mümkinçiliklerini legal berýär, o illegal işlemekden söz edemok. Legal ne go işli, go aýlykly işler edip boýan. Şoň üçin biz Ýewropany adamlar az bilýär, kendini süren oklar. Şoň üçin biz Ýewropany gurlaşyrlydyk da Ýewropadaky mümkinçilikler bar. Sen kakajan özüm aýdyp ber, nähili mümkinçilikler bar, näme temasynda Ýewropa gitmekde soň men Italiýanda da aýdyp bereýin özügimin tejribetinden. Ýewropada da edil häzir kadaýda biziň Türkmenistanaky ýaşlar üçin şunýa pursatlar bar. Meselem ýanwar aýyna başlap, dekabr aýyna başlap, dekabrın meselem 10 ýaşyna başlap, ýanwaryň 10 ýaşyna çenli şol meselem Wengriýa hökümet tarapyndan ýa-da Ruminiýa hökümet tarapyndan ýaşlara stipendiýaly okuw ödürleýärler. Hani belli bir wagtda ýöne, belli bir wagtyň içinde. Biziň şo türkmen ýaşlar üçin şo go pursat bolupdurýar. Hatda geçenlerde bir reklamda adnam demetdik, hatda ýaşlar bilen interwýuda temetdik, goşulanlar hemma gidenler hemma maňa gadan okuw alanyp. Onsoň näder Wengriýaň esasy şol gowy tarapy meselem Ýewropa içinde de ve Ýewropa nemede Wengriýa içinde de Ýewropa öňe tanadan gowy üniversitetler bar bilim taýdan. Hem tekniki üniversitet nemeden bar we beýleki urlardan gowy nemedýänler bar Wengriýadaky üniversitetlerden. Ondan soň biziň ýaşlar şo esasy geçenki bellap geçişmeýälam stipendiýaly nemeler bar, üniversitetler bar. Hiç bir şekilde tölew talap eden ok, hatta galjak ýerine hiç bir şekilde stipendiýa şunýalak nemeden nälik diýsem, ully bir odatda däl, hani ýokary derejede bir kemberen ok ýöne normal şekilde ýaşlar üçin we bir näçe mümkinçiliklerim önüne nemedýär-de üniversitet berýär şo tal nemelere ýaşlara. Ondan soň Ruminiýa gelsem, ýöne belli bir wagtyň içinde alýar. Ruminiýa, Wengriýa. Ondan soň ýene şo Polşada şonýalak. Belli bir wagtyň içinde okuwçylar alýar, alýan wagtlar bar. Elbetde muňa ýaşlar esas taýynlamaly zatlarynyň biri ingliz dili. Ingliz dilini hökmany suratda biläýmeli sebäbi hemmesinde interwýu bar. Hani egzaminat okunakda diňe şoňa şo taýda okajagyňa inandyryp bilmeliler şol üniversitetlerde. Näme üçin meselem Wengriýa ýa-da näme üçin Ruminiýa ýa-da näme üçin şu üniversitet ýa-da näme üçin şu bölüm diýen temasynda şonu inandyryp bilseler ýaşlar üçin gowy pursat. Häzirki ýagdaýda edil men özüm şo 3 ýurda, Ýewropa şol 3 ýurduny ýaşlara ýakyndan kömek edýär. Indi men näme aýdaýyn, näme üçin üniversitet, ýani üniversitet saýlamak, ýurt saýlamak, öňürtü gelýän üniversitet saýlamakdan indi men bärde kakajan praktikal zatlar aýtdy, nämeler gerek, haçan täsirli. Men has näme tarapyny aýdaýyn, pikir tarapyny, filosofiýa tarapyny.
Näder okuýanňyzda birinji bilen üns bermeli, ýa-ni ýurt diýemizde market access diýär, ýa-ni bazara açyklyk, türkmençe aýtsak bazara el ýeterlilik. Indi türkde okudum men, türkde okaňda görýän kösünçlikler bar. İşlemek mümkinçiliginde de okuň hiliniň temasy, kultura temasy öwrenýän kulturaň wada gaty dünýä bilen kenwer örtüşmeýän. Egerde gowy bärde ben gatnaşýanlardan şu pikirde diýip pikir edýänler, ýa gowy ýaşamaly, gowy işde işlemeli, gowy ýaşamaly. Indi bu diýärmem köplenç Ýewropa, Amerikada bolýan üçin biziň Türkmenistanyna halan bilýän tarapdan. Şoň üçin Ýewropa gidip bilmek başda hawa çykdyjy türkü garanyňda ýa-da orsa garanyň orsa men bilem orsa ýöne olar aranda köp bolup biler ýöne okap ýörkänki mümkinçilikler bazara ýa-ni açyklyk okap ýörkän işlemäge mümkinçilik ondan soňra okap ýörkän çärelere gatnaşyp öz kulturany kämilleşdirmek mümkin. Has türkü garanyňda türkün İstanbul aýratjan İstanbul başgarak ýöne beýlek şäherlerine arasında has boldugyny aýtyp bilýärler. Ondan soň üçin universitetiň rankingine seretmekden beter ilki bilen şäher dogry saýlamaly. Şäher möhüm. Şäherde seredeňizde näçe adam ýaşaýar bu şäherde? Kiçik şäher bolsa ýene mümkinçilik bar. Ekonomikasy nähil şäherin, ýani GDP per capita. Şo taýda pul aýlansy nähil bazar uly bolýarça, şonça da mümkinçilik döreýär. Täze gelýänlere, täze ýaşlara da. Ana şu iki parametre seyretmeler berde yankı aýdylan ýurtlarda da Warşawa esasy tehnologiýa hub bolup dur, şu Polşa gidýän bolsaňyz, eger okuw gitmän pikir edýän bolsaňyz, Warşawa Google'un ofisi bar, uly Intel'in ofisi açýar, onda şunda startuplara çenli bar. Ondan bu taýda siz aýlykly işler diýmek, tehnologiýa kompaniýalaryna işlemekde köplenç. Ya-da science based, yani ilim bilim bilen baglanyşykly işlerde işlemek, yani research dälle, yani on application tarapynda, yani şu edilen research bilen bir zatlar ýasamak, bir zatlar problemany çözmek temasyndan. Polşa ýa-ni şol ýaly Warşawa esasy mümkinçilikler. Giwi Warşawada adam sany köp, GDP per capita'da en köp galýanlaryň ýeri Ýewropada. Täze gelýänlere. Indi ol elbetde Germaniýada bilen deňeşdirip aýtmaň men şu wagt Türkmenistanyň gidip bolaýyna Türkmenistanyň biriniň budjetine görä gürleşýärse, şoň üçin Germaniýa has gowzat diýip pikirler bar bolupdylar. Onu düşünýär. Onu Budapeşt özüm boldum men Budapeştde. Warşawada men öz dostum bar, şondan bilýärler. Ýöne Budapeştde özüm boldum. O taýda dostum bar, ýene işläp berýän. O taýda ýene ýankyýal internasional kompaniýalar, köp halkara kompaniýalar, tehnologiýa tebäbi nalog az. Corporate tax az bolansa 9%, Ýewropada da, OECD'de dünýäň uly esen ekonomikalarynyň aslynda iň pes nalog Wengriýada bar, şoň üçin uly kompaniýalar şo taýda. Indi düşünükler şo. Indi pullular puluny şo taýda goýan bolsa, ýaşlaram şo taýda bolsa iş mümkinçiligi köp bolýar. Düşünükler şo formula. Pul näçe köp goýulýan bolsa, maýa goýum, şonça da iş jorny döreýär, şonça da ekonomik hereketlerine bolýar bazarda. Şoň üçin bölüm saýlanýarda universitet saýlanýarda ilki bilen şo tarapdan seretmeliler, näçe pul bar şo bazarda. Şoň üçin Budapeşt bilen ýanky Warşawa esasy maslahat berjekler. Indi umudy bolmady, ýanky Ruminiýa diýdik-de, Ruminiýa täzelikde Schengen zonaga girdi. Ýöne Schengen zonaga girişem näile maşyny geçip bolanok, samolyotla gidip bolýar. Gemeli gidip bolýar. O Schengen zona biraz nemerak. Ýöne gowy tarapy Ruminiýa Türkmenistanyň ilçihanasy bar. Eger Türkmenistandan taşyrýan bolsaňyz okuw Wengriýa we Polşanky bolmadygy üçin siz başga ýurda gitmeli bolýaňyz. Ruminiýanyň gowy tarapy, ýa-ni diýişim ýaly Aşgabatda ilçihana we viza taşyryp bilýäňiz. Şo tarapy gowy çykdyjylar adatda okuw ýaşaýyşlardan. Ýöne Ruminiýanyň içinde uly kompaniýalar azyrak. Beýleki ikisine garanda. Ýöne aýdyşym ýaly Ruminiýanyň beýleki nemes mümkinçiligi köpde. Bize başlamagan sat. İlçihana we beýleki. Indi men Italiýa barada aýdaýyn. Adam bir aýtjak, goşşak bolsaň goş. Beýleki nemelere garanda da hani beýleki Ýewropa ýurtlara garanda da biraz ýam bolsa okuw tölegleri ardanrak da hani ýyllyk töleglerine seredegde ýaşlar üçin hani öz nemesine budjetine görä okaýan ýagdaýynda da hani hökümet tarapyndan näle öz hasabyna okaýan ýagdaýynda da alyp çykyp biljekleri da 2,5-3,5 arasynda da ýyllyk töleg. Hani mana Ýewropa bilen hem ona metip bolýar, ýogyn hani
okan olsa ikinci konvertasiya edip bunu hani şonu özünden hem okap bilecek derecede diye ama yıllık 2,5-3,5 arasında Canberra uluy nemedi der töleğde der. Häzir İstanbul'un içindäki husus üniversitetler şu töleğden gymmatda. Iňa $4,000 başlaýar 4 ýyllyk fakultetler. Şoňa sereden de otay hasem. Nima oturýar, amatly oturýar. Bolýa, indi men Italiýanam oşoýun öz bilýänim üçin özjigimden eger orta mekdep gutaran bolsaňyz, ýaňy 11 ýyllyk orta mekdebi Italiýada gün okap bolanok. Ýöne patkursa gidip bolýar. Patkurs näme? Bular sana italyança öwredýär, ýanky science sapakdan geçecek bolsaň, ýanky injenerlik adaty geçecek bolsaň, şoňa da sapaklar okudýar 6 aýlykda 1 ýyllyk programmada. Ýok, men artistiki sungat urundan geçecek, dizayn urundan geçecek diýsem, şoňa görä okullar bolan bir programma 1 ýyllyk. Indi men töleleri döwlet okuwyna girseň 3,5 miň eurodan 5 miň euro, 6 miň euro, 7 miň euro gidýär şeýle ýokary. Minimum 3,5 miň euro. Italiýan gowy tarapy Türkmenistanda ýene ilçihanamyz bar. Italiýan i plus patkursy ýöne näme okandysy okullar ardan otaydy. Asyl döwlet demes töleği ardan. Germaniýadaky Mutel ýöne Muda ýakyn 1000 euro, 700 euro. Men özjigim okaýa Rimde Sapienza Üniversitesinde on töleği 700 euro da ona mükemmel töleýän. Karoçy gowy üniversiteti ardan we Italiýada okamak mümkinçiligi prosta ilk ýöne patkursy ödün. Finance etmeli ödün tapmaly puluny. Italiýan gowy tarapy beýlekler arasynda dünýäň 7 uly ekonomikasyndan biri. Hemen hasaplamasak orsiýet hasaplasaň etdi. Ondan bu diýmek bolýar, gaty köp turist gelýär, gaty köp ekonomik hereket we şoň üçin iş köp. Ýani mümkinçilik köp. Gazanýan pulum köp bolýar şoňa görä. Indi gowy ýaşamak, gowy işlemek üçin ýani sanadan ýurtlar arasynda gowy Italiýa, Germaniýany we Gollandiýany aradan çykarsak, olar has hizmet. Innan eliterli olan ýagdaýynda şon ýalyk. Mümkinçiliklerim ýani diýişme patkursa gelip ondan soň. Magistratura bilen geljek bolsaňyz, onda ýene ardan Italiýa. Ýene ardan. Ýani Germaniýada dat scholarship alyp bilmeýän bolsaňyz, onda Italiýa gelmek ýene de ardan $1,500-2,000 töleýär. Ondan ýatyndan hem işleme ruhsat berýär. Patkursaklara da işleme ruhsat berýär Italiýa. Taşyndan 20 saat. Ondan legal işläp arkaýynam nämäňi okuwçylykda ýap bolýar. Inni birinji bölümde ýanky diýişim ýaly universitet taýlamadan bir jemlesek-de birinji bölüm universitet taýlamadan ilki ýurt şäher taýlamalylikda onam ýanky adam sanyna görä, ekonomik hereketine görä, GDP per capita diýen ýalyk we ondan soňra universitet şo şäherdäki universitetlerden birini taýlamalylar. Universitetlerin rankingine görä bir das taýlamakdan beter mümkinçilikler köp bolan ýerine gidip şo taýdan bir das taýlamaly. Inni ikinji näme geçeli bölüm saýlamak. Bolýar universitet şäher temasyny çözdik. Inni bölüm saýlamazdan näme ola saýlamaly. Inni bu soraw mara ýaman men öz şahsy tejribelemden ýene aýdyp berýän ol ýaly näme ýokdur. Men öz malumçylyk okudum. Kakazana malumçylyk okudy. Ýöne inni malumçylyk okama. Birinji bilen. Malumçylyk standart näme sözüňden bölýän standardyn daşyndaky uğurlarda we gelecek bolan soňky 20 ýylyň, soňky 20 ýyllaky size çörek biljek nemeler dara bölümleri. Gowy aýlyk diýil, çörek diýsen, indi her kime çörek tapdyrýar da udaýar. Gowy aýlyk standardy gowy ýaşamak. Şey diýer, malumlar rahat ýaşaýan ýaly bolmasyn, malumlar gowy ýaşaýar. Indi bärde tema malum bolmak isleýän bolsaňyz bolun. Ýöne biziň edil gepleşimiň esasy temasy öz mümkinçiliklerimiz bardyr, biram öz potensiýalyňyz bardyr. Potensiýalyňyz bilen mümkinçilikler ikisini gowulanan wagtynda şu potensiýalym diýip pikir edýän zadyň üstüne çykmak mümkin. Şonu düşünürüň, näme diýjek bolýar? Potensiýalym we üstüne çykmaly. Näme ile bolýar? Potensiýal tam üstünde, sen şu wagtga ýagdaýyň üstünde. Oňam sebäbi birinciden ýanky diýişim ýa dogry şäher, dogry ýerde başlamak. Dogry environmentde, dogry teýlemede başlamak. İkinji bilen hem ýanky saýlaýan urumyz bar. Sizi kösemeýän bolsa da, sapak men mesela malumçylyk okam hiç kösemän okudum da. Şoň üçin hem peýdalanmadym, özüm daşyndan okudum programistlik. Indi sizi şu kösemeýän bolsa bölüm, ýani kösemek diýenim, kynçylyklar bilen öwrenme zadyňyz köp däl bolsa, siz potensiýalyňyzy hakynda däl, potensiýalyňyzy ýetmek hakynda däl, prosta baş aşagyna oýnaýaňyz, gaty pesinne.
özüňiz birazjyk challenge etjek bir bölüm saýlamaly. O challenge edilýän bölümem şu ýaly zat bolmaly. Hemme kişinin gidýän ýerde. Näçe adam gidýän bolsa şo taýda reward uly bolýar. Yani bu näme diýmek bolýar? Art school'a gitmek isleýän köp hemme kişi gidýär. Ýöne iş ýok o taýda. Näme üçin o taýda talant, has öňde rol oýnaýar. Sen özüň öňden bäri şo işe näme diýilýär? TV okuýuň, TV gidip dowlanda akdarlar, prosto şonu öwreniş şekline. Ýöne bölüm saýlamyz indi bärde AI ile bir dünýäden söz edemizde kompýuter ulanyp bilmek, ýani kompýuterlik temany. Kompýuter ulanyp bilmek diýende Google'a girip search etmek ýa Google Docs ulanmak, Microsoft Office'da AI efektiwni ulanmak. Men töwerümde adamlar soraýan AI näde ulanýar ChatGPT'ni. Men ulanýşym ýa ulanyp bilýän asa men özüm oň üstünde işlärim üçin şoň üstünde bir produkt ýasaň üçin tek öwrenişim başgaça bolýar. Şoň üçin okuýan uğrumuz ilki bilen sizi kynçylyga salmaly. Şo salýan kynçylygam netijede ana adamyň edip biljek zady bolmaly. Şonu supply demand da ýani talap näçe köp bolsa näme diýen arzam az bolsa şoň wara bahan galja üçin siz her kim edip bilýän zady edip başlamaň. Her kim UI UX edip bilýän bolsa her kim gidip UI UX öwrenjek bolma bir üniversitetde 3 ýyllap 4 ýyllap okam. Men onu kurs bilen öwrenip bolýar, patkurs näme bilen. Bootcamp bilen öwrenip bolýar. Şoň üçin men maslahat berjek adam dünýäde şu wagt Ýewropada esasen energiýa problemi var. Energiýany sustainable geçmek, yani ekologiýa taýdan arasy energiýa çeşmelerine geçmek, ýa-da batarya, ondan sonra adamyň organizmasyny öwrenmek, virusa karşı ýa-da ýankyýalyk, Alzheimer diýä, ýankyýalyk, demensiýa diýä, çöňýalyk çözgüdi bolmaýan kesellere karşı dermanlar, nämeler oýlap tapmak üçin çözgütler. Bärde AI ulanyp hem science bilmeli, ýani bilim bilmeli, ilim bilim, hem näme tarapyn kompýuteryň güýjüni ulanyp bilmeli AI. O şoň netijesinde bir zat öwrenýär. Da bärde etjek zadyň ondan mümkinçilikler men bärde sana aýdyp berjegimden has gymmatly zatlar biljeňiz üçin. Men bärde spesialist däl, men bärde professional däl tema. Ýöne öwrenme zadyň science bilen kompýuter ulanyp bilmek, ýani AI ulanyp bilmek, science, material science diýä, environmental science diýä, life science diýä, ondan soňra neuroscience diýä. Bir topar science'in subkategoriýalary döredi, ýani aşaky kategoriýalary. Şu kategoriýalarda iş edip bilmek, ýani 3 ýyl 5 ýyl soňunda AI'nin buňky edýän zatlary bilen bilelikde siziň şo know-how'uňyzy, şo taýda öwrenen tejribeňi birikdirende ana kompetitif, ýani ýarışda beýlekler bilen ýarışyp boljak, Ýewropaň, Amerikaň talanty bilen ýarışyp boljak we gowy işlere gelip biljek. İşler şo taýda. Ondan business ekonomik okumalyam, näme diýen kompýuter inženerligi okumalyam. Kompýuter inženeri okumaly. Egerde kompýuter inženerligi nähilliň competitive advantage ýani öz backgroundyny nämede? Orta mekdepde okap ýörkan öz okuýuň bar, näme haýsy klassda, haýsy sapakda, has ökde bolýar, matematikadan, fizikadan, ýok biologiýadan. Ondan men bäze diýjek bolýanlarym, inni öňkü matematikada bilmän, ýani fundamental bilim bilmän programming'a girmek gat kıyınlaştınne. Onun sebebi AI. İşler has produktivni edip bolýar. Muňa da şeýle edip bilersiniz. Şu wagt biz tok bolan üçin elektrik tok bolan üçin bir general purpose tehnologiýada hemme de ulanyp bolýar. Şu wagtlar edip bilýär. Yani egerde AI intelligence ýani zehin hökmünde general purpose zehin hökmünde ulanyp bolýanyny düşünen wagtyňyz şu wagtda bir pikir ýöredip görüň. Pikir eden wagtyňyz aslında adamlaryň edip bilýän köp zadyny, hatda ählisini ýakyna edip bolýar. Pikir ýöredip bilýän zatlaryny. Yani şu günde kompýuter sizden go matematik bolsa, yani problemalar çözmekde edil şowur zady design temasyna da robot bilen maşin ýani önümçilik temasyna da getirip bolýar. Onu görüp otur şu günde da birazcık içinde hasam wagt geçirseňiz, hasam go düşünersiňiz. Inni şonýalyk bir dünýä gidip barýan atymyz var. Inni okumaly bolsaňyz, inni universitede okumaly bolsaňyz, inni şo zatlar öwrenip iş gözlemeli bolsaňyz, ondan soň özüňiziň ýankyýalyk beýleklerden häzirden nähilek tapawutlan biljeňize görä bir kär saýlap, uğur saýlap şoňa görä gitmek iň akylly
pikir bolar diýip pikir edýän. Men öz şahsy pikirim. Men öz jigiňe näme maslahat berdim diýip sorap bilerdim. Indi jigiňe okuýanymda näme jigiňe näme maslahat berýän. Indi men öz iki yegenim bar. Iki yegenim İtalya başlaýar. Okup patkursa geçen ýyl jigiňim okudy Italiýada patkursta. Hersi başgarak da nemeler okuyuplar. Biri yani matematikada talan için o science urundan. Patkursa science tarafından okuma. Şu yıl 11. klas tutoriya. Yeni bir 2 yıllık tutordum. Tam üniversitede girbilen o. Geçen üniversitede de Türkçe geçende de men uğratmadım. Türkçe yankı değişim ya birinci taraftan market koyulman için. Ondan indi bular gelýär bir sosyologiya tarafından gelýär. Sosyologiya tarafından okuma gelýär. Social science. Belki yankı injinerlik science tarafından okuma. Özcügi ol humanitar bilimler, yani social science. Berde de yankı değişim ya özüňiziň strength'iniz we öz başarlyklaryňyz, öz güýçlü taraplaryňyz we biram ejizsiz taraplaryňyz bar. Şol güýçlü taraplaryňyzy has ýetilemeliler. AI bilen we üstüne asam okap. Indi şoňa görä bölüm saýlanda egerde pul gowy diýip saýlanýan bölümler garaşmadyk geliňizden täze bir AI çykar, ondan soň pul gowy bolmalylar, soňundan gynanarsynız. Şoň üçin o pikirlenmeliler. Biram ýene goşmaça bir neme yüzlenme şundan uzak durmak gerek. Hani şu bir kişilerin gidýän ýurdy, masal üçin Türkiýe we Hytaý we ýa-da şoňdan Russiýa kazandat bolýar. Hani şoň daşyndaky ýurtlara gidip bilmekde, meselem gaty köp kişi şol kellede mentalitede oturanlar şo bilýärmi? Hani şu ýurda gitmeli, şo taýda türkmenken ýa-da şo taýdan arkaýyn hereket edip biljeginden daşyndan şondan çykyp bilmeli. Başgarak ýurtlara azrak nemen bolan ýerine gidip tejribelerini kän edip biläjek ýerine gidip bilmek. Biram ýene de guwanjyň aýdanna goşulýan häzir şunýa soralýar şu Italiýa temasyna maňa jaň edip soraýanlar amma ýemetýänler amma indi häzir Türkmenistana gidip bolýar berde ilçhanat bar. İkinci bilen tölöw ýagdaýyna aýlap patkursyň tölewini nemet ellen tölemeler dogrudan her kim öz ellen töleýär. Ýöne şoňa da bir gysgaça diýip geçýär gonçany 3 bölege bölünip bolýanlygy hani ondan soň hani göni birden şol 3,5 ýa-da birden 5.000 eurony gön bermelerle şu adamlar göni birden 5.000 ýa-da birden 3,5 dat diýen bolyn agyrak gelip bilýär ýa-da şondan biraz kasarak durýarlar da. Düşündüm. Ha ýene period goşmaça şo pulun çykaran hani köp kişiň gözünde köp pul hawa dogry köp pul särikkä bäriňe adyna seredende. Ýöne aňyrda şonu işläp bir ýylyň dowamynda ýa-da bir ýarym ýylyň dowamynda arkaýyn hem şo puluň ýap boljagyna bir gysgaça diýip geçdim ama ýaşlara. İtalyan reklam edeýän, İtalya az bilinýär. Ara türkmenler arasynda umumyň men başdaky nemelen ýerde şo datlara köp kellar diýenler. Nirde ýa-ni aýtdyň, köp bilýän ýerden uzagrak durum zat diýdiň. Indi men şoň mysal şoň İstanbul'da işläp durýan Ýewropada iş gözlän atym Germaniýada Münhenden teklip aldım. Biram Paris'den teklip aldım. Paris'de hiç kim tanamok, Fransuzca da bilemok, Nemçe de bilemok. Ne Germaniýada dostum ma. Ýakyn dostum. Okap beren bir ýyllarına köprek bolupdy. Men aýtdym, "Muň ýanyna gitsemä" diýdim, men hiç de öwrenmeýän. Muň arkalanam, şoň bilýän ýolundan ýörer, antatjak çölen. Şoň men Fransiýa deňdim, hiç kim tanamaýan ýerime, hiç kim küsüneýin ödüm, öwrenmeýin. Fransuz bolsa Fransuz, kim bolsa bolsun. Şol go strategiýa, go taktika. Mümkinçilikler temasyndan hem ýa-ni özüňi challenge etjek bir datlar okamalydyga, şo temada da gelen ýerin kultura, culture shock göni. Birinji minut karşyňda hiç de düşünmeýän, ingilisçe bilmeýän biri pasport kontrolla türde anlam düşündirberseň derdi. O heka. Indi ola anekdot bolýar. Italiýa barada aýdaýyn. Italiýa eger ýa-ni 4 sanyny ýurtlarda Ruminiýa, Wengriýa, Polşa, Italiýa. Şolaryň arasynda Italiýa ingowlarynyň biri, eger de özüňe wagt ýa-ni player biljek ýa-daýyňyz bolsa, Italiýa ýa-ni okuw tölewler ilki bilen atstat bilen alınýar da bäri patkurs bolan üçin bäri kompetitivlik ýok, bäri sen onýa bir motivation letter, essayjik ýa-ni kiçirak beýimşin okajak, näme okajak bolly. Bana talep edýän dokumentlerini berýän. Mesela 3-4 stepden için aýdýarlar netijesini. Şu moment taşyrýar. Aprelden soňra ýa-ni çölýärde. Ondan soň okuw töleýärler, ýa-ni italyanlar sosial ýurtda öň dönem nemeler biler, şoň üçin okuw ardan saklaýarlar. Nala özleri pul aýyrýarlar. Şu okuwda ýurtlar üçin ardan edip saklaýar. Şoň üçin Italiýa gyzykly gelýär. Kulawda
Ondan oku töleğe maýdaly 3000 euro, 3,5 euro, 5000 euro mesela men öjiglem üçin aýdaýyn. İlki 1000 eurosyny töleýän, soň 1750 dip 3 bölüp birini başta goşuljakdyň sugudet dip alýar, soň birini tomsy alýar, soň birini oku başlamazdan öňürä alýar, oku başlaýarmatyň alýar da. Ondan bulana gowy sebäbi näme üçin? Ýa-ni diýýär, birden saňa 5000 euro pul çykar diýsen, aýyn tak bilmeýän bolsaň çykaryp bolanokda köp ýagdaýda. Şoň üçin o tarapy go, inni oku boly, oku kabul edilip gelmek isleýär. Ýa-ni ýa ilçhana başga wagtda go tarapy. Onan boly çözdük, wizany marlyk geldik. Indi bäde ýaşaýyş çykdyjylary ol o hakda bir kimin daýdy ondan soň kan uzatmaý. O taýda ýaşaýyş çykdyjylary ýa-ni nirden tutsaň 500-600 euro ýaşaýan şäherine görä Milan, Rim, meňjigin Rimde bolsaň Rimi bilýän arendalar 500-600 euro. Ýa-ni bir otoköpmünde tapsaň. Ýok, opşit tapsaň onlar arzanrak 300-200. Ondan sonra iyi ýöne gyzykly işläp bolýar diýdim. Ýa-ni legal işläp bolýar. Meselem Türkde legal işläp bolanokda. Legal işläp bolmasaň näme bolýar? Sana aýlyk berýärler. Düşnükler. Ondan Italiýada gyzykly ýa-ni turist köp bilen üçin, ekonomik uly bolan üçin iş tapmagan saat. Tapan işin, okulçylyk edýän iş da. Ol afisantlyk bolsun, ol başga zat bolsun, ýa açerli işlemek bolsun. Ýene şoňa öz uruny değişli iş tapjak bolsaň, onu bir zatlar bilip gelmeli, onu aýdaýyn. Ýöne men günüm aýlajak, okum okujak, on gapdalynam ýa-ni ýalak. Okuwçylyk edýän gündelik işini edip, çyk durmuşum ýaşajak diýsen Italiýada, onda ýa-ni diýişme 20 saat işlemäge ruhsat berýär. Oň üstüne de çykyp bolýar. Alalaşyp ýa-ni çykdyjyň aýlyk soýanyň 500 euro ýa-ni ýaşaýan ýeriňe soň iňiçkin dadyň bilen 800 euro dat diýsek, şoň üstünde gazanp bolýar da, student bolup. Ondan Italiýan gowy tarapy şol. Başdaky benzin özüm goýup bilsen, başdaky benzini baraňdan soň ýydynyň benzini dolup bolýar. Maşyny mysal bersek. Inni olan şeýle okuw temasy, men okuwam, näme diýdik bölüm saýlaňyzda jemlesek, sizi challenge etjek ýa-ni kynçylyk boljak öwrenýän zadyňyzy, onu hemmek için arkaýyny öwrenip biljek zady dälle. Biratlary kynlyk bilen, kyn ýoly başda geçip, soňundan näme diýär, compound interest diýär, näme diýip türkmençe etsem o ýani goşulup gidýär, SS'de gidýän nemesse ýyzynyň miwesi. SS'de gidýän miwany şu başda agryşy başda edýän kynçylygy. Soňundan SS'de miwesini ýa compound interest. Şu Google'lap öwrenin bilmeýän bolsaň meselem. Ana şonu başdan esseňiz go, ýa-ni Staýlyan ýurduňyz, Staýlyan soň şu taýda üniversitetiňiz bölüm sizi şoňa taýýarlajak. AI näde kullanmak temasynda bir topar kurslar bar. Okup öwrenmek, şu sistemaň näde işleýänini azakana düşünmek bul edilneme ýalak. Çünki bir ulrak ýaşly bir kompýutera düşünmeýän, internete düşürmeýän bolsa, geň alýan bolsak, e-mail uratmany bilmeýän, geň alýan bolsak, Instagramda bir zatlar edip bilmäni, edil şu zatlar ýakyn geljekde AI üçin bolýar da. Ýani siz AI efektiwini ulanyp bilmeýän bolsaňyz, onda sizden gelýän soňky nesil size gülkü bilen seyreder da. Şoň üçin şoňa bilseriň inni soňky tema son soru jogap aýrar. Soňky temada ýa-ni iş saýlamakdan okuwokdylar, okuwokanlar we iş saýlamalar, bular näde job, iş tapmaly, iş saýlamaly ýa-da Ýewropada iş nähile edip bolýar diýsek, şoňa geçeli.